Salam aleýkim watandaşlar. Köpden beri bilişiňiz dek men çykyşam edem ýok. Hiç bir işe katyşam ýogam. Hany desem meni hiç kim durduran ýok, gorkuzan ýok. Şu ýerde men. Toki kan desem çykyp ortada Ýalan gepleýän toparyň arkasynda men durup bilinmen. Ýüzden почти 90 prosent 99 desem bolady. Ýalgan işler bar oturan. Ine direliş bar. Azat Türkmen kepka diýmizem. Myraly Garagumly ýazanam bar. Bir-biriňiziň ýalanlaryňyzy hem çykaryp ýörüpsizler. Normal iş eden wagtda men goşulaman. Gepi ýok. Menem şeýme. Hemmeňiziň arkaňyzda. Hemmeňizi hem podderž edemen. Только bu edip oturan işleriňiz topar bölme, mallary sürütek bölmeler bar. Ine şondan men bu işleri imsine koydum. Kraga çekildim. Dogry gep. Ýalgan gepleme, ýalgan edip oturan işleri goýuňlar, haýyşt. Может dogry ynaka üçin adamy zamanit etmek üçin adamy ortaga toplamak üçin ýalgan ýagşy zatdyr. No ýatlaňyzdan çykarmaňlar. O başdaky tekken ýalgan ötmeydi hazir. Haýyş sizlerden. Daway dogry gep. Dogryga dogry gepleşeli. Ýalgan gepleşmeýeli. Sizlerden şu iň ketde haýyş.